Rusya bilen Ukrayna'nın arasındaki krizis dünyanın hemme devletlerine täsir etmesini dowam edýär. Bu krizise karşı Amerika Birleşik Devletlerinden, NATO ülkelerinden, şeýle hem Ýewropa Birleşik Devletlerinden duýduruş geldi. Geçen günlerde bu duýduruş Angliýanyň Daşary işler ministrliginden gelipdi. Bu edek bolsa Angliýanyň premier ministri Boris Johnson'dan geldi. Johnson, Russiýanyň Ukraina hüjüm etmesi netijesinde olaryň arasyndaky dartdygyny ünsi çekdi we şeýle dedi. Russiýanyň Ukraina hüjüminiň güýçlenmeginde Angliýanyň NATO bileşigine esker uradylmagyna taýýardygyny aýtdy. Şeýle hem Boris Johnson Vladimir Putin'e yüzlenerek Ukraina'nın karşısına Rusya devleti söwüşi saylasa birnäçe eneleriň ogullary ýyzyna ýani öýüne dönmejek diýilen jümlelerini ulandy.